Gözümiziň nury, başymyzyň täji, aleme rahmet bolan Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam 35 ýaşanda pygamberlik berilmeginden 5 ýyl öňçe Mekge-i Mükerremäge gaty ýagyn ýagyp uly sil gelýär. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam 35 ýaşyndamyş şonda. Kän suw akyp, uly agyr sil gelip, Käbe-i Şerife, Kıble-i Alem, Mekge-i Mükerremedäki Käbe, bütin musulmanlaryň kyblasy. Hamun Käbe-i ke daşyndan tawaf edilýär. Hamun Käbe-i ke hac parzda we umrada daşyndan tawaf edilýär. Hamun Käbe-i ke Allanyň nury mydaman üstüne dökülip dur. We bir adam Käbäň ýanynda bolsa, namaz okaýandan Käbäň daşyndan aýlanany gowudyr diýilýän Käbäň içine suw girýär we diwarlaryny ýarýar. Allanyň emri ýörimelidir. Hudaýyň Allah Taalaň hikmeti, gudraty, azamaty ol ýörimeli, çäre ýok. Bir öýe suw gireni bilen, ýagyn ýagyp ýa sil geleni bilen, ýa bir oba geleni bilen, ol bir oba gelmäni bilen, ol Hudaýyň gaharyna düşüp, o-da gaharyna düşmedigi diýip bolmaz. Ol tükana giripdir, ol tükana girmändir. Ony Hudaý gowy görýänmiş, ony gowy görmeýänmiş diýip bolmaz. Ol öýe suw giripdir, ol öýe suw girmändir diýip, Käbäň içine suw giripdir we diwarlaryny ýarypdyr. We içinden-de bahaly zatlaryny ogurlapdyrlar. Biderek adam mydam biderek, gowy adam-da mydam gowy bolup gelşi-da jemagatlar. Käbäň içindäki erzeşli zatlary-da ogurlapdyrlar. Biderek adam, pest adam mydam pestde. Teleke adam mydam telekede. Gowy adam da mydam gowuda. Her zamanlarda gowy bolup barşyda. Oňam gorkupdyrlar Käbe ýykylarmyka diýip. Bir topar rowaýatda bir niçe ýer ýykylypdyr. Sil bilen ýykylypdyr. Ýagynyň suwy bilen ýykylypdyr. Oňam tamam taýfalar üýşüpdirler. Käbäni indi şo durşuna gaýymlap boljak däl. Ýuwaşlyk bilen galan ýerlerini ýykyp, Pygamberimiz-de 35 ýaşynda müşdik, täzeden tejdid-i bina edip, täzeden örüp gaýymlaýarlar. Şo wagtda muň üstünde kän durmaýyn. Indi Pygamberimiz 35 ýaşynda-da şo mugata Rumyň, indi şu mahal Türkiýe bolýar-da, Rumyň bir keştisi ugrap bilmäni ýel bilen yzyna gaýdyp Jetdede düşmeli bolýarlar we şol Mekge-i Mükerremäň ýaşululary baryp şol keştiň bir neçe ýeri döwlüp ýarylypdyr-da o keştide. Keştiň agaçlaryny satyn alyp Şol ussa, şol rumly, ki şu mahal Türkiýe bolsun, adyna Bakym diýýärler. Bakum diýýär. Tamam taryh kitaplarda bar. Käbäni gaýta tejdid edip, gaýta binäsini, gaýta bejerenlerinde ussasy-da şo Bakum diýen adamyşdy.